beýlek tarapam ýa-ni ýöreýde myş-myş aýratlyp aýallaryň hem aýallaryň namysy kirlenilýär. Indi bu näme üçin edilýär diýip sorap biler ýeşlerimiz. Ýa-ni ikincisi, birincisi düşnükli. İkincisi ýa-ni myş-myş tarakanat diýelim, myş-myş usully ýaradylyşynyň sebäbi ýene-de aýlanyp şu aýalyň güýçlenmezligine gelýär. Näme üçin diýilende bizim jemgyýetimizde aýal hiç pul gazanmasa da öýünden çykman oturan bolsa da şol güýçlidir. Näme diýilende dawa etmeli yer bar bolsa şo gidýändir. Dawalaşyp almaly bolsa. Ýa-da jemgyýetde aýalyň ullakan bir orny ýokdur welin, ýani äri ölse, taşlap gitse, ýa narkoman bolsa, ýa-da alkaş ýa-ni Türkmenistanda bolup biljek sebäpler o erkekden diňe iki sansy bir adam şekilli başgalany edare edýändir. Galanlar kan ullakan başgala bilen gyzyklanýan däldir, gyzyklanan ýaly edýändir käbirleri. Soň ýa-ni aýal seretmeli bolýar-da iň näme tarapynda. Şonuň üçin bir güýç bar. Indi bularyň eline de pul geçýär. Pul ullakan pul däl, ýani şonda da pullu bolýarlar-da. Aýdal daşary ýurda çykdy, $40,000 gazandy diýeli. Bir aýalyň $40,000 gazanyp näme etmesi ullakan bir güýç. Türkmenistan ýaly ýerde. Ýurdun içinde erkekler var, ol $40,000 gazanyp börken, ýurdun içinde $2,000 gazanmayan erkek var-da. İkisinin arasynda gaty uly tapawut bardyr. Soň bu zatlar näme diýär? Soň Türkmenistandaky aýallaryň çykdyjylary azdyr, özlerine az pul harçlaýandyrlar. Erkekler ýaly däl, erkekler içýär, gezýär, tozýar diýeli. Şeýle bir nämeler bar. Aýallaryňky biraz başgaçarak, ýani bizde maşgala merkezliräk, iň soňy aýallar şeýle bir ýagdaýda